Türkiye öz giňişligine tutsak elip ýitirim bolan türkmen aktivisti Alişer Saxatowa halkara goragyny bermekden ýüz öwürdi. Bu barada Türkiýanyň Ankara şäherinde noýabryň başynda geçirilen suud diňlenşiginiň kararynda aýdylýar. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Alişer Saxatowyň işi boýunça 3-nji noýabrda geçirilen diňlenşigiň suud kararynda Türkiýe Alişer Saxatowa halkara goragyny bermekden ýüz öwürýänligini tasdiklady diýip 19-njy noýabrda ýazdy. Türkiýe diňe Ýewropadan gelen adamlara bozgun statusyny ikrar edýär. Ýewropadan daşary ýurtlardan gelen adamlara başpena gözlemäge dalaşkar statusy berilýär diýip Türkmen Helsinki fondunyň çap eden suud kararynda aýdylýar. Maglumatda Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýygyderli we gödek depelenmegi baradaky delilleriň suuda berilmegine garamazdan судья arşçynyň rehimsizlige duçar bolmagyna çynlyky töwekkülçiligiň ýokdugy barada netije geldi diýilip bellenýär. Mundan öň 23-nji oktýabrda Ankarada 26-njy administrativ suudyň iki türkmen blogeri Alişer Saxatowyň we Abdulla Urusowyň Türkiýanyň immigrasiýa müdürligine garşy şikaýet esasynda deportasiýa işi boýunça diňlenşigi geçirilipdi. Судья bu iş boýunça 1-2 aýyň dowamında gutarnykly karar çykaryljakdygyny aýdypdy. Apreliň aýagynda tutsak edilip Türkiýanyň deportasiýa merkezinde saklanan bu iki türkmen raýaty 24-nji iýuldan soň direksiz gitdi we şondan bäri olaryň ykbaly nämälim galýar. Saxatowyň aýaly Gulaly Hasanowa suudyň kararyndan Türkiýanyň konstitusiýon suudyna şikaýet etjekdigini aýtdy. Kazynyň delillerine haýran galdym. 24-nji iýulda Edirne deportasiýa merkezinden çykandan bäri Alişer barada hiç habar yok. Bu ýam hakyky howp we kemsetme dälmi diýip Türkmen Helsinki fondy Gulaly Hasanowany çetirledi. 39 ýaşly Saxatow erkin garaýyş YouTube kanalynda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edipdi we ýurtda polisiýanyň ediretdirigi korrupsiýa ýaly problemalary gozapdy. Urusowyň TikTok blogunda we alyp barýan YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwaýat meselelerini diskussiýa edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Türkiýede direksiz ýitirim edilen Saxatowyň we Urusowyň Türkmenistana deportasiýa edilen ýagdaýynda olara çynlyky howp awanýanlygyny aladalanma bildirýärler. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Saxatowyň we Urusowyň Türkmenistana alınıp gidilenligi hakykata laýyk bolan ýagdaýynda munyň Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozandygyny aňladýar diýip belledi. Şu aralykda Türkmenistanyň ombudsmeni Ýazdursun Gurbanazarowanyň Alişer Saxatowyň hosarlarynyň soragyna jogap berenligi belli boldy. Türkmen Helsinki fondy resmi jogabyň türkmençeden rusça terjemesini çap etdi. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ixtiýarly wekili Alişer Saxatowyň Türkmenistandaky hosarlarynyň haýyşyna olaryň ombudsmene ýüz tutmazlaryndan öň ýerli kanunlar esasynda ilki bilen degişli döwlet edaralaryna ýüz tutmagy hukuklarynyň bardygyny düşündirmek bilen başga hirsat aýtman jogap beripdir. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Saxatowyň we Urusowyň ykbaly bilen baglylykda Birleşen Milletler Guramasynyň zorlukly ýitirim edilmeler boýunça komitetine arz etdi we guramanyň bu işe garamak üçin eden şikaýaty kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ähli adamlary zorlukly ýitirim bolmakdan goramak baradaky jarnamasyna görä zorlukly ýitirim etmegiň üstlendik hereketi oňa sezebar edilen adamlary kanunyň goragyndan daşarda goýar. Olar we olaryň maşgalalary agyr ejir çeker we bu halkara hukugynyň bozulmagy bolup durýar. Goňşy Iranda häkimetleriň ýurtdaky ýiti suw krizisi barada açaçan hasawat bermegi Türkmenistanlaryň şol sanda yerli synçylaryň ençemesinde tolgunma döredip, bu krizis şu günler ýurtda özara söhbetdeşliklerde gurrun edilýän esasy temalaryň birine öwrildi. Ýaşaýjylaryň köpüsi türkmen häkimetleriniň bu barada dymmagyna nägilelik bildirip, Türkmenistanda agyz we ekerançylyk suwlarynyň ýetmezçiliginiň hem krizis derejesine ýetendigine aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Ahal, Balkan, Marwe, Daşowuz welaýetlerinden maglumat berdiler. Bu waka goňşy Iranda gurokçylygyň soňky 50 ýylyň dowamında iň pes derejesine we suw üçünçiliginiň krizis derejesine ýeten we Merkez Aziýada suw krizisiniň ýitileşýändigi, suw sarp edilişiniň howply derejelere ýetendigi baradaky habarlaryň ýygjamlaşan mahalyna gabat geldi. Ahalyň Sarax, Babaday-han derbize etraplarynda häzirki günde ýiti suw ýetmezçiligi duýulýar. Bu meselede goňşy Iran bilen terhetdeş Sarax etrapy has uly ziýan çekýär. Suw akabalar 35 ýyldan bäri tas umuman gazylanok. Serhet ýaka ýaplar boşap galdy. Suw üçünçiligi uly problema öwrüldi.
diýip saraxsly ýaşaýjylaryň ençemesi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda suw üçünçlügi bilen bagly problema ýyllar boýu dowam edýär. Häzirki wagtda ýurtda güýzlük buğday ekilen meýdanlara ide etmek işleri dowam edýärkä, kärenetçi daýhanlaryň onlarçasy suw ýetmezçiliginden zeýrenýär. Ýurtda diňe ekerançylyk suwlary däl, eýsem ilatyň kadaly agyz suw üçünçlügi hem ýiti mesele bolmanda galýar. Ýaşaýyş jaýlarynda suw üçünçlüginiň günde bir näçe sagatlap kesilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýyg-ýygdan gaýtalanýar. Balkanyň Balkanabad, Gyzylarbad, Hazar, Garaboğaz ýaly şäherlerinde, Daşoguzda we hatda paýtagt Aşgabatda ýaşaýyş jaýlarynda suw ýygyderli kesilýär. Emma häkimetler özlerini hamal bu problemalar ýok ýaly alyp barýarlar. Adamlar özara tökpetesliklerinde muňa näýilelik bildirýärler. Diýip Ahalyň suw hojalygy edarasynyň bir işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçylarymyzyň sözlerine görä ýaşaýjylar häkimetleriň goňşy ýurtdaky suw krizisine agdamaýandygyna hem näýilelik bildirýärler. Olar ýagdaý şu görnüşde dowam etse, häkimetler tarapyndan agdalmaýan bu krizisiň ýakynda özüni Türkmenistanda hem ýeti derejede görkezip biljekdigine alada bildirýärler. Bellesek Eýranda onlarça ýyllap dowam eden suw krizisi soňky hepdelerde aýgytly pursadyna ýetdi. Geçen hepde prezident Masud Pezeşkian suw krizisiniň tehranyň käbir sebitleriniň evakuasiýasyna eltmeginiň mümkindigini duýdurdy we munyň hatda paýtagty göçürmek ähtimallyklaryna çenli getirip biljekdigini bellidi. Suw resurslarynyň azalmagyna sebäp bolan güýçli gurukçuluk Eýran häkimetlerini ýagyş ýagmagyny ýeňilleşdirmek üçin howa himiki maddalary sepmäge mejbur etdi. 15-nji noýabrda başlanan bu tagallalar ýurdun Günwatar welaýetlerinde güýçli ýagşa we güýçli suw joşmalaryna sebäp boldy. Bu aralykda Balkanyň Esenguly, Etrek we Mawtumuly etraplarynyň ençeme ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, klimatyň ýygyderli üýtgemeginiň netijesinde sebitde ýagyş suwlary tas dollugyna ýetip barýar. Etrek we Sumbar derýalarynda suwuň derejesi epesli azaldy. Yerli suw bilermenleriň bir näçesi bularyň suwuň soňky bir näçe ýylyň dowamında 90% azalandygyny çaklaýarlar. Ýagdaý şeýle dowam etse suw krizisiniň has ýeti dereje öwrüljegi ikuşsyz. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda Mary welaýetinde habarçymyz Amy derýanyň akar suwunyň mukdarynyň hem soňky 4 günüň dowamında epesli çekilendigine habar berdi. Derýanyň käbir ýerleri düýbünden gurady diýip ol 19-njy noýabrda aýtdy. Döwlet medeniýetine görä Türkmenistanyň suw serişdeleriniň 95 götürümini Amy derýanyň suwy üpçün edýär. Öz göz başyny Hinduş dağlaryndan alyp gaýdýan we Owastanyň demirgazygyndan akyp gelýän derýanyň takminan 1000 kilometre barabar bölegi Türkmenistanyň çäginden geçýär. Talibanyň ýolbaşçylygyndaky Owgan hökümeti 2022-nji ýylyň martynda Amy derýanyň akabasynyň ugrunda Ägirt uly Koştepe kanalynyň guruluşyna girişdi we guruluşyň 5 ýylda tamamlanjakdygyny aýtdy. Hünärmenler bu kanalyň Merkez Aziýa ýurtlarynyň ilkinji nobatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň suw üçünçlügine hop saljakdygyny duýdurup gelýärler. Merkez Aziýa eýem dünýäde adam başyna düşýän suwuň iň uly sarp edijileriniň arasynda durýar. Dünýä ýurtlarynda suwuň sarp edilişiniň mukdary barada maglumat berýän Worldometers neşrine görä, dünýä ýurtlarynyň aglabasynda adam başyna günde ortaça 1190 litr suw sarp edilýär. Türkmenistan Merkez Aziýada öňdeligi eýleýär we ýurtda adam başyna günde 15445 litrden gowrak suw sarp edilýär. Neşir munyň esasan paýta meýdanlarynyň köp mukdarda suwarylmagy bilen baglanyşyklydygyny belleýär. Bu görkezijiler Özbegistanda 4778 litrden gowrak, Täjikistanda 4460 litre, Kırgızstanda 4153 litre we Gazakstanda 3397 litre barabardyr. Türkmenistanda suwuň aşy köp mukdarda sarp edilişine garamazdan ýylatyň 99,16%-ne arasy suw el ýeterli däl. Ýurt suwaryş ulgamlarynyň netijesizligi we daşarky suw çeşmelerine düpli garaşlylyk sebäpli uly töwekelçilikler bilen ýüzbeýiz bolýar.
Deep Asia Plus neşri 8. oktyabrda çap eden maglumatynda aýtdy. APN neşriniň 17. noýabrda çap eden maglumatynda hem Türkmenistanyň Sewitde suwy iň köp sarp edýän ýurtdugyna üns çekilýär. Maglumatda muňa Türkmenistanyň infrastrukturasynyň we kommunal ulgamlarynyň aşa könülişen bolmagynyň, bularyň buğurmak sebäpli uly suw ýetgilerini getirmeginiň we beton kanallarynyň sanynyň az bolmagynyň sebäp bolýandygy aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Owa hojalyk boýunça edarasynyň 2021-nji ýylda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň suw resurslaryna uly agyram düşýändigi barada duýduruş çap edildi. Issy we gurok klimatly Türkmenistanyň uly bölegini çöl tutýar. Türkmen hökümeti ýurtda suw üpçünçligi bilen bagly problemalary agzamazdan ýurdun çäginde suwdan rejeli peýdalanmak barada wagtal çykyş edýär. Ýöne bu babatda alınıp barlayan anyk işler barada açaçan hasabat bermeýär. Şeýle-de ýurtda artdyrylýan owa hojalyk önümçiliginiň suw resurslaryna ýetirýän yaramaz täsiri barada hem açaçan mesele gozulmaýar. On 9-njy noýabrda ýerden Russiýanyň dronlar we raketalary bilen Ukrainanyň ençe mesebetine uran zarbalarynda azyndan 19 adam helak boldy. Prezident Volodymyr Zelenski muny adaty durmuşa garşy bihaya hüjüm diýip atandyrdy. Ukrainanyň resmiýetleriniň maglumatyna görä, howa hüjümleriniň netijesinde köp ýerde güýçli partlamalar döredi we elektrik üpçünçiligi kesildi. Ukrainanyň media seriýetleri hüjümlerde ýurdun Gündoğar we Günwatar tewitleriniň nysana alnandygyny, Ternopil, Khmelnytski, Ivano-Frankivsk, Rivne, Lviv we Dnipropetrovsk regionlarynda partlama sesleriniň eşdilendigini habar berdiler. Ukrainanyň adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň maglumatyna görä, Ternopil şäherinde dronlar 2 tane köp gatly ýaşy saýny urup, azyndan 16 adamyň ölmegine we 66 tanasynyň yaralanmagyna sebäp boldy. Zelenski adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işgärleriniň günüň ir saatlarynda hem hüjümüň ýetiren netijelerini aradan aýyrmak boýunça tagalla edendiklerini, harabalyklaryň astynda entek hem adamlaryň galan bolmagynyň mümkindigine aýtdy. Adaty durmuşa garşy gönükdirilýän her bir bihaya hüjüm Russiýa edilen batysyň entek ýeterlik däldigini äskär edýär diýip Zelenski Telegram kanalynda ýazdy. Günwatardaky Lviv şäheriniň häkimi Andrey Sadowy ýaşaýjylary bomba bukulgularynda gidilenmäge çagyryp Telegram kanalynda ýüzülenme çap etdi. Dusman Günwatar Ukrainany dronlar bilen urýar, duýduruş signallaryny äsgermezlik etmäň diýip ol ýazdy. Ukrainanyň energetika ministrligi hüjümleriň birnäçe tebitiň energetika ulgamyna zeper ýetirendigini, ýerlerde abatlyş toporlarynyň ýagdaýlara laýyklykda elektrik üpçünçiligini dikeltmek ugrunda tagalla edýändiklerini habar berdi. Russiýa kysyn golaýlamagy bilen Ukrainanyň energiýa dithgalaryna garşy zarbalaryny güýçlendirdi. Bu ýagdaý sowuk howa şertlerinde elektrik ýetmezçiliginiň dörä biljekdigi baradaky howa artdyrdy. Mundan başga Moskwa Ukrainanyň paragy tewitlerine garşy hem zarbalary ýagdyrmagyny dowam etdirýär. Ýöne bu dithgalary nysana alýandygyny reddedýär. Russiýanyň Ukrainanyň Günwatar tewitlerine uran zarbalary goňşy Polşada bada-bat jogap çärlerini döretdi. Polşanyň ýaragly güýçleriniň operativ serkerdeligi Russiýanyň ýurdun serhediniň golaýyndaky zarbalary sebäpli söwes we irki duýduruş uçurlarynyň howa galdyrlandygyny tasdiklady. Polşanyň howa navigasiýasy gullugy ýurdun günorta gündogrundaky Rzeszów we Lublin aeroportlarynyň harby aviasiýanyň erkin hereketini üpçün etmek üçin gysga wagtlyk ýapylandygyny habar berdi. Rumyniýada hem radar ulgamynyň milli howa giňişligine takminan 8 kilometr çuňlukda dronyň girendigini anyklamagynyň ýygyny ýurdun howa gorunuş ulgamy iş ýagdaýyna geçirildi. Bu sebäpli ýurdun gündogrundaky Tulça we Galas tewitlerinde ýylata duýduruşlar berildi. Rumyniýanyň gorunluk ministrliginiň maglumatyna görä, Eurofighter we F-16 kysymly söwes uçurlary howa galdyryldy, emma ýerden dron galındalary ýa-da täsir ýerleri tapylmady. Russiýanyň Ukrainanyň Harkiv regionuny tapgyr 3-nji gije amala asyran howa hüjümi netijesinde onarça ýaşaýjy yaralandy diýip ýerli resmiýetler 19-njy noýabrda habar berdi.
Harkiv polisiýasynyň maglumatyna görä, öten aksam zarbada 36 adam yaralandy, 10 töweregi ýasy saýny, mektebi, sewda merkezine we tiz kömek gullugynyň binasyna deper etdi. Polisiýa şiket alanlaryň arasynda 19 we 13 ýasly 2 çağanyň hem bardygyny aýtdy. 18 noýabrda Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň başdawy gysga arlyga niýetlenen Atakams raketalary bilen Russiýanyň territoriýasynyň jümmüsine uzak ağırlyk zarbalarynyň amala aşyrylandygyny tasdiklady. Ukrain harbalary muny möhüm özgörüşlik diýip häsiýetlendirdi we uzak ağırlyk zarbalarynyň dowam ettiriljekdigini aýtdy. Russiýanyň Gorunmak ministrligi Ukrain güýçleriniň ýurdun gün ortasyndaky Voronezh şäherine 4 tane Atakams raketasyny atandygyny ma'lum etdi.